Edi vatandaşlar, 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak geli tamamlanyp barýar. Ýene az salymdan täze 2026-njy ýyly garşylar. 2026-njy ýyl Günnäger müçenamasy boýunça ýylky, ýagny bedew ýyly. Türkmen halky öz arzuwlaryny, belent maksatlaryny ahalteki bedewleri bilen baglanşdyrýar. Ahalteki bedewi biziň buýsanjymyzdyr, şöhratymyzdyr. 2025-nji ýyl garaşsyz watanymyzyň täze taryhyna halkymyzyň durmuşyny üstünliklere beslen ýyllaryň biri boldy. Bu ýyl Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadağymyzyň döwletli tutumlary, taryhy başlangyçlary, hassa rowaşlaryny ýurdumyzy güllä ösdürmäge, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hassa ýokarlandyrmaga gönükdirilen maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirildi. Berkarar döwletimizi durmuş ykdysadydan ösdürmek maksady bilen täze etraplar döredildi. Diýarymyzyň ähli ýerlerine döwrewap mektepler, çağalar baglary, saglyk goraş, sport desgalary, medeniýet edaralary, önümçilik binalary, başga da köp sanly desgalar ulanmana berildi. Bagtyar maşgalalaryň müňlerçesi täze jaýly bolmak bagtyna eýe boldylar. Ýalnys energetika toplumuna degişli iri taslamalar durmuşa geçirildi. Türkmen maşdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň neft we neft önümleri uýulýan gämi duralgasy işe girdildi. Gahryman arkadağymyzyň gatnaşmagyna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň esasy tapgyry bolan arkadagyň ak ýoly bilen Serkedawat Hırat gaz geçirjisiniň Awganistanyň Hırat welaýatyna barýan böleginiň gurulşygyna badalga berildi. Ahal welaýatynyň Bäherden etrawyna Bäherden keramik önümleri karhanasy, paýtagtymyzda çüýçe önümlerini önürýän karhana, Balkan welaýatynyň Esenol etrawyna Agasu arasylaýjy desgasy, Garaboğaz köl aýlagynyň üstünden geçýän avtomobil köprüsi ulanmana berildi. Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherindäki kimya zawodyna mineral dökünleri önürýän toplumyň, Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy etrawyna karbamid önürýän toplumyň gurulşygyna badalga berildi. Türkmenmaşy Garaboğaz Azaqstan serkedine çenli baryan avtomobil ýolunyň gurulşygyna hem girişildi. Çeýlem Aşgabat şäherine güneşli çağalar we ýetkinjekler merkeziniň gurulşygyna badalga berildi. Şu ýyl ýurdumyzyň ahal welaýatynyň Akbuğday etrawyna döwletli mekan, Kaq etrawyna wagtly zamany atly täze döwrewap owalar açylyp ulanmana berildi. Daşaguly welaýatynyň Könürgönç etrawyna häzirki zaman bitaraplyk şäherçesi däwrali ýagdaýda açyldy. Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyrynyň gurulşygy dowam etdirildi. Ýurdumyzda döwrewap owalaryň häzirki zaman ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşygy hem dowam edýär. Bularyň ählisi watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen şygarymyzyň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini görkezýär. Edi watandaşlar, oba hoşuluk pudoryna geçirilýän özgörtmelerimiz hem rowaşlyklara beslenýär. Edermen daýharlarymyz watan harmanyna 1.400.000 tonnadan owrak ýokary hilli bugdaý hasylyny tawşaryp, şertnamalaryň borçnamany üstünlikli ýerine ýetirdiler. Ýygnalan bol galla hasyly mähruwan halkymyzyň berkarar watanymyzyň baýlygydyr, saçaklarymyzyň rızgal bereketidir. Gelecekde hem owa ähmetkeşlerini ykdysadydan höwüslendirmek, pudoň maddi enjamlaryň büniýadyny berkitmek boýunça netijeli çäreleri durmuşa geçirer. Ýurdumyzyň neft gaz, ulug aragatlyşyk we sowda toplumlaryna hem köp işler amala aşyrylýar. Bu toplumlar berkarar döwletimiziň gazanýan ötüşlerine münasip goşan goşýarlar. Edi watandaşlar, halkymyzyň saglygy, awadan we bagtyar durmuşy
biziň alyp barýan döwlet siýasatymyzyň möhüm ugry bolup durýar. Tamamlanıp barýan ýylla Aşgabat şäherine köpüwürli hastahananyň, Ahal welaýatynyň Tejen şäherine köpüwürli hastahananyň, Şeýlem Daşawy welaýatynyň Daşawy şäherine Enäniň we Çaganyň saglygyny goraş merkeziniň gurulşyna badalyga berildi. İnsan saglygyny goramak boýunça alyp barýan işlerimizi geljekde hem dowam etdirer. Alym we bilim ulgamlaryna hem netijeli özgertmeler durmuşa geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň Döwrowap okuw binalar toplumy, Halkara Tenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiniň binalar toplumy ve başga da köp sanly bilim maksatly desgalar açylyp ulanmana berildi. Ýaş nesillerimizi sport bilen meşgullanmaga giňden çekmek, ýurdumyzyň halkara sport awraýyny hassa belende götürmek ugrunda hem uly işleri alyp barýar. Şu ýyl galkynyş milli aty sünnäki oýunlar topary Monte Carlo Halkara Festivalyna baş bayraga münasip boldular. Arkada futbol topary hem halkara ýarşyna ýeňiş gazanyp ýurdumyzyň halkara sport awraýyny hassa artdyrdy. Turganlarymyz dünýä derejesindäki ýarşlarda üstünlikle çykyş edip bayrakly orunlara münasip boldular. Biz geljekde hem ýurdumyzda sport ösdürmek boýunça alyp barýan işlerimizi dowam etdirer. Hormatly adamlar, biz milli medeniýetimizi ösdürmek, mirasymyzy gorap saklamak, wagt etmek boýunça hem giňgerimli işleri alyp barýar. Halkara parahaçylyk we ananşmak ýylyna Aşgabat şäheri UNESCO-nyň öwrünji şäherleriniň bütün dünýä toruna girdildi. Şeýlem türkmen alaway itlerini ösdürip ýetişdirmek sunugaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdildi. Geçip barýan ýylla halkara derejede durly medeni çareler, medeniýet günleri ýygyderli geçirildi. Geljek ýyl medeniýet hepdelegini Balkan welaýatyna ýokary derejede geçirer. Edi watandaşlar, şu ýyl ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň kemişelik bitaraplygy adly kararnama bir agzdan kabul edildi. Munyň özi bitaraplyk siýasatymyzyň münasip dowam etdirilýändigini ýendewrigedek görkezdi. Halkara parahaçylyk we ananşmak ýyly hem de ýurdumyzyň kemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli halkara derejede köp sanly çareler geçirildi. Awada milli siýahatçylyk dowlagyna Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji halkara maslahaty ýokary derejede geçirildi. Bu gorda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan awada siýasat jarnamasy adly kararnama bir agzdan kabul edildi. Şeýlem ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulaw boýunça 10 ýyllygy hem de durnukly ötüşi üpçün etmekde ygtybarly we durnukly energiýa birikmesiniň esasy orny adly kararnamalar bir agzdan kabul edildi. Awada milli siýahatçylyk dowlagyna geçirilen häzirki zaman jemgyýetine dinanlaryň orny durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek ugrunda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek atly halkara maslahaty hem möhüm ähmiýete eýe boldy. Halkara maslahatyň jemi boýunça jemleýici resminama kabul edildi. Halkara bitaraplyk güni münasibetli geçirilen halkara forum şanly ýylyň iň esasy wakasyna öwrüldi. Ýokary derejede geçirilen halkara forum boýunça Aşgabat jarnamasy kabul edildi. Bu forum parahaçylygy söýüji döwlet hökmüne ýurdumyzyň awraýyny hassa belende götürdi. Hormatly adamlar, ata watanymyzy mundan beýlekde ösdürmek maksady bilen biz ýetip gelen 2026-njy ýyla garaşsyz baky tarap Türkmenistan bedewatly at baradyň mekany ýyly diýip at berdik. Hoş niýetli arzu umytlar bilen garşy alýan täze ýylmyzda
mukaddes garaşsyzlygymyzyň şany 30 ýaşylygyny belläp geçer. Watanymyzy bagtyarlygyň we ruwaşsyň mekanyny öwürmek uğruna ihlas bilen zähmet çeker. Ezi watandaşlar, ýene az salymdan täze 2026-njy ýyly garşalar. Şu pursatda siziň ähliňize berk can saglygyny we täze üstünlikleri arzu edýän. Täze ýyl awadançylygyň, rızkal bereketiň ýyly bolsun. Maşgaly ojaklaryňyza agzy birlik, döwletlilik ýar bolsun. Täze ýyl ruwaşlyk, bagt getirsin. Täze ýyl bedewady bilen ähliňizi maksat murada ýetirsin. Täze 2026-njy ýylyňyz gutly bolsun.